Holoplary gözläň ýegenlerde hemme zat ba. Taparsyňyz belki zwaniýaňyz ulaldar saw. Hä? Belki pagonyňyz galar. Ýygnaň şony. Sag boluň diňläniňiz üçin. Bilim ministrliginden ýüzlenmek isterim. Bilim ministrligi, artyk bu studentlary, okuwçylary prezidentim geldi dep ýola çykarmagy bes et. Artyk ýeter çagajyklaryň azap görendi. Artyk wzýatka almagy, para almagy ony-da ýok et. Çünki platnyý instituta girmek üçin, platnyý institut, ýylda 1000 dollar tölemeli institutda 10 mün dollar wzýatka bilen okuwa girip oturupdylar. Što et takoýe? Çagajyklar onunjy, on birinji klasy gutardylar. Nere gitsin işe? Nimşe etsin olar? Sen olardan bir habar aldyňmy öýlerinden? Ne durumda olar? Nimşe etsin, ogurlyk edip gününi görsünlermi? Nämeye gerek saňa 11 klas? Orta bilim 10 ýyl. Bir ömür 10 ýyldy. 11-nji klasda çagajyklar murt çykdy, ýagny byýyk çykdy, sakgal çykdy. Kyzlar büýüdi. Artyk olar okul däl, başga bir şey bilen güýmenmek ister. Okula dep başga ýerlere çykyp giderdiler. Onunjy klas et, on klas, on bir klasy ýok et. I wzýatkany-da ýok etkiniň. Şimdi institutyň beçeleri, ok, çagajyklar okula başlady. 30 milyon embaş giýmelimiş. Bir tahýa iki ýarym milyon. Nerde bar? Türkmeniň tahýasy iki ýarym milyon olurmy ýa? Kim dikdi ony altyndan dikildimi? Olara bir el at, olara bir göz at. Sen bilim ministrliği bolsaň. Gerçekten sen helal edip hakyňy aljak bolsaň, aldyk aýlygyňy helal edip ýejek bolsaň, sen git olara bir göz at giniň. Ýene daşary ýurtdakilere aýdyn. Arkaýyn börde iki manat pul tapdym diýip ýürüpsiler-ä haberleriňiz barmy? Iminni daşary ýurtda ene-atasy bolan kyzlary eşitdim. Şkoly gutar oturan, geýinmagine pul gerek, ýeten ýok, telefonyna usuna busuna çykyp 50 dollara özüniň ar-namysyny satyp ýüreýän. Žalka emezmi? E, erteň bir gün sizleň beçeleňizlerem şo duruma geledi. 5 manat üçin kyzlar özüniň ar-namysyny žalka emezmi? Kyzlaryňyz buzulyp gidip oturan. Ularyň gelejegi ýok, gutardy. Içi şo zatlary göz öňüne alyňlar. 5 manat pul dep awraý satylyp ýürýän. Bilesler-ä türkde ony edip ýürýän, muny edip. E, Türkmenistanyň içinde aýdylmydy şu wagta çenli kaçan aýdyldy? Spiddan ölenler bar, ýok başga zatdan bar. Aýdyldymy? Ýok. Indi koronawirus ýogam dep zat edip ýürmeňler. Kyzlaryňyz, çocuk erkek beçeleriňiz neşdesi bozulyp ýürýän 5-10 manat pul dep. Prosta habarlaryňyzlar ýok. Şolaryň ýanynda bolan bolsaňyzlar, Türkmenistan normalny bolan bolsa, hemmeňem gözüň öňünde beçeleriňi ketdeldirip oturardyňyz. Sizler ýatyberiňler bir ýanda. Bizere hemmämiziň semýalarymyz ýanymyzda, meniň üçin iýme, haý başgalar üçin aýtmaýyn, meniň semýam ýanymda, beçemem ýanymda. Menlik bir problema ýok. Sizleriň beçeleriňizler kiçik wagtyndan azap görmesin diýip bize ine börde çykyş edip otantyk. Tolka bizlerden bu kadar. Çyksaňyz çykyň, çykmasaňyz bizlerem aýny şekil özümiziň halimize dewam. Потому что gördük, törtte adam geledi. Neçe miňte adamlar bar, çykyňlar ow, birte Dur Soltany aldy dep. Prekrasno bilesizler nim üçin alynanyny ony. Köne pasport bilen ýüreýeni üçin. Vsё, başga hemmeňizlerem alan adamlar koýbaryldyňyzlar-a. Indi çyk ýatmaly da nawerno. Daşary ýurtlarda adamlar döwletini bir rewolýusiýa geçirmek üçin ölümler, kan döküşikler bolady. Sizlere o zat geremez eken-ä. Bittesini akkuratny kraga tykyp goýsaň boldy, vsё, ýatasla geri. Tak-tak çykmadyňyzlar. Çykanlaryňam ýatdyň, ýatyberiň. Hemmeň beçeleriň gelejekleri hem şunikde bizler kanday hazır. Конечно, holop demeyin, toka iki kuruşluk adamlardan gep eşidip pul kazanamız, bilesizlermi? Pikir etmeňler Türkmenistanda oturanlaram bir anda setka bilen balyk süzen tek pul süzüp aladylar dep. Unakan emez, bu hem eşek tek işlep pul alamız. Tolka özüňizleriň özüňizler kanday bolup ketdeldiňizler, извиняюсь за выражение, конечно, tupoy bolup ketdeldiňizler, beçeleriňize unaka etmeňler. Bir biçirak azgina bolsun göreşiňler, bir hereket ediňler, вот göresizler. Men sizlerden pul soraman ya da başga bir zat soram yok. Prosto öz haklaryňyzlar araňlary всё berde hiç zat geremez başga. O Berdimuhamedow özem kaçy gidedi. Надеюсь Berdimuhamedow Men sen ölme ölme dep dileg edemem Hudadan bilem sen ne üçin. Tohumlaryň, beçeleriň, nebereleriň az ýegenjikleriň bar a. Şolaryň hem daşary ýurtlarda Hudaýjan ynanda kulçulyk edip ýüreýänlerini eşidip, men sana ölmesem, sen hem ölmeseň, nesip bolsa, isteklerimiz bolsa, owadan depe eltip kamerada izletemen nesip bolsa karyndaşlaryň ýagdaýlaryny. Toka ölmedi hiç kaýsy hem, toka çekedi. Owadan depe olar türma bolar, bir gün adamlar hem soka sana. Şonakan durumlaryny men sana özüm videoda eltip görkezemen. Вот поверь. Я верю нашему народу. Я верю нашему народу. И точно уверен, что у каждого из них, несмотря на возраст и пол, течет горячая туркменская кровь. Они пойдут на свержение диктаторского режима Гурбангулы Бердымухамедова. Они знают теплоту, уют дома. И веру в друг друга. Они знают, что такое мать Родина и флаг народа. Товарищ оппозиционер, это к вам. Это к вам. Просто разберитесь между собой. И, и не тяните. Хватит. Спасибо. Oppozisionerlere gezek gelende, iki gün ortalykda görünmedim dep, Ýok Leýla, ýok bolan. Men sizlere, pomnite bir zat kurantdym. Zvonok edip, Garaňlar mende şunaka zat boldy diýende, sizler meni ignorirut eden adamlar. Şolar men hakda çykyp ondan beriki ýok boldum. I şto? Unakan ýok boldy, sizler meniň nirde bolan bilen zat etmäňler, zanimatsa etmäňler, sizleriň işleriňize köp öňde. Sizler ýurda bakyňlar, halka bakyňlar. Na samom dele sanakly üçdemi dörtde oppozisioner bar. Bir-biriniň otdelnyý gepleşip görüňler telefonlaryny alyp. Srazu eý kara palança mundeý, eý kara palança mundeý. Saňa kara men saňa ukandeý mukandeý demäge çykmadym. Hany nimiş edemiz eý nimiş edende kanaka bolady. Ýol öwrenmäge zwanit edesen bir normalny bir duhumda Seni gyýbatlary bilen normal ädik goýarlar bir daha zona etme duran bol kalasan. Az bir bolaly bir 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 biriňi erkegiňem tutasandan hatynlaryň gyýbadyny edesen eý. Türkmenligiňizleri bundaýam bir tanatmaňlar bize bilemiz ştu gyýbatçy sizler wsyo toka bu serýoznyý iş gidotan börde. Meniň börde nimiş edip ýürýänim sobstweniý žiznim sizleriň hiç kaýsyňyzlary ilgilendirmedi kesinlikle. Prosto senler özüň öňüňe bitte cel koýduň, oňa karaňlar. Haça hemmeňiziň celiňiz bar şu odno i to že. Nime üçin her her kaýsyň her tarapdan törtde adam ýa oňuşmysa soň men düşünip bilemok ýok Türkmenistan içine barsaňyz bolsa nime edesizler. Bir biriňizi öldürip gutararsizlar nawerna. Bizara baş kalmady. Нейтралитет долой. Не работающие консульство и посольство Туркменистана тоже долой. Нейтралитет долой.